Türkiye İslam Döwleti toparynyň 959 sany daşary ýurtly agzasyny öz döwletlerine ekstradisiýa edýär. Olaryň arasynda Türkmenistanyň 6 sany raýaty bar diýip türk media terişdeleri habar berýärler. Hürriyet neşriniň 13-nji noýabrda çap eden habaryna görä, Türk döwleti öz ýurtlaryna ekstradisiýa ediljek İslam Döwleti toparynyň agzalarynyň sanyny çap etdi. Bu sanawa görä Merkezi Aziýa döwletlerinden Türkmenistanyň 6, Özbekistanyň 82, Gyrgyzstanyň 23, Täjikistanyň 21 we Gazagstanyň 10 raýaty öz ýurtlaryna ekstradisiýa ediler. Şeýle-de sanawda beýlekler bilen bir hatarda Russiýanyň 99, Germaniýanyň 17, Ukrainanyň 4, Azerbaýjanyň 29, Owganistanyň 11, Pakistanyň 6 we Iranyň 3 raýaty hem bar. Türkiýanyň daşary ýurtly raýatlary öz döwletlerini iýermek boýunça iş alyp barýan merkezine saklanýan İslam Döwleti toparynyň agzalaryny öz ýurtlaryna iýermek işleriniň şu aýyň aýagyna çenli amala aşyryljakdygy hem habarda bellenilýär. Aýdylmagyna görä bu adamlar Türkiýe bir kanun ýolları bilen baran İslam döwletiniň agzalaryny tutsak etmek boýunça 2019-njy ýylyň dowamında geçirilen 1201 sany operasiýanyň çäginde saklanyldy. Bu operasiýalarda 2782 adam saklandy. Olardan 843 sanysy tutsak edildi. Şol döwürde İslam döwletiniň 191 sany agzasy serhetden geçmäge synanşan mahaly saklandy. İslam döwletiniň 98 agzasy bolsa Siriýadan gaçyp özlerini Türk howpsuzlyk güýçlerine tawşyrdylar diýip Hürriyet neşriniň habarynda aýdylýar. Adatlyk radiosynyň Türkiýanyň migrasiýa gullugy bilen habarlaşyp İslam döwletiniň agzasydygy aýdylýan türkmensanlaryň şahsiýetleri we olaryň haçan hemde nirede saklanandygy barada maglumat almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Adatlyk radiosu bu barada Türkmenistanyň daşary işler ministrliginden hem kommentari alyp bilmedi. Ýöne belläp geçsek bu Türkmenistanyň raýatlarynyň İslam Döwleti toparynyň düzümine goşulandygy ýa-da söwüşýändygi barada köpçülige ýaýran ilkinji maglumatlar däl. 24-nji maýda Adatlyk radiosuna telefon arkaly beren maglumatynda Owganistanyň Demirgazyk sewitiniň ýaşaýjysy Kudratullah Faryap welaýatynyň çäginde İslam Döwleti toparynyň özüni Türkmenistanly diýip tanışdyran 4 söwüşçüsine duşandygyny gurrun beripdi. Türkmen häkimetleri bu maglumatlary ne tasdikleýärler, ne de inkar edýärler. Ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň medeniýetinde hem maglumat berilmeýär. Lewap welaýatyna sementiň bahasy ýene-de ýokarlany. Welaýatyň administrativ merkeziniň guruluşy harytlary satylýan dükanlaryna Balkan welaýatyna öndürilýän sementiň bir haltasynyň bahasy 160 manatdan satylýar. Welaýatyň günorta etraplaryna munyň bahasy 200 manada çykdy. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertlerini 13-nji noýabrda habar berdi. Balkany öndürilen sementiň 50 kilogramlyk gawy Türkmenabaş şäherini 160 manada, günorta etraplarda 200 manada şeýle çykdy diýip habarçy aýdýar. Sementiň sowdasy ýok diýen ýaly diýip ol gurruňa dowam edýär. Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýy sebäpli adamlar ykdysadyýetyň düzelmegini umyt etmegi besetdi. Adamlar ýeşildigiň derejesiniň 90% ýetenligini açaçan aýdyp bolýar diýip habarçy maglumat berýär. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti ýurtda bar bolan ýeşillik barada resmi sanlary çap etmeýär. Ýöne Azatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmeleri barıp 2017-nji ýylda ýurtda ýeşilligiň derejesiniň 50-60% ýetenligini habar beripdiler. Hususan çärje we etrap bilen köýtönäk etraplarynyň arasynaky ähli etraplarda şu ýyl jaý guranlaryň sanyny barmak basyp sanaýmaly diýse has dogry bolardy. Sebäbidiň bir sement gymmatçylygy däl eýsem adamlar bir uruny ýolunu tapyp Kipr, Türkiýe, Russiýa döwletleri hemişelik göçmegiň uğruna çykdylar diýip habarçy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertlerine ýurdun içinden habar berdi. Türkmenistanyň dürli regionlaryna şol sany Lewap welaýatyna sement üpçünçiliginiň ýagdaýy Azatlygyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä pes bolmagyny galýar. Onuň erkin tewdasynyň çäklendirilmegi bilen baglykda häkimetler dürli çäreleri görýärler. Ýa-da güýdüň başlaryna Lewap welaýatyna häkimetler döwleti degişli guruluşy harytlary satylýan dükanlardan sement satyn almak isleýän adamlara garşy käbir çäreleri güýje girdipdi. 12-nji sentýabrda Azatlygyň Lewapdaky habarçysy welaýatda Türkmenistanyň Senagat ministrligine degişli Türkmen sement önümçülük birleşiginiň dükanlaryndan sement satyn aljak raýatlardan adynyň 3 resmi nama, kepilnama, tasdiknama, guwanama talap edilýändigini habar beripdi. Sementiň bir haltasynyň döwlet bahasy 28 manada barabardyr. Sentýabrda onuň hususy dükanlardaky bahasy 120 manada çykypdy.
Täze urulayan darganatyda guruluşukçular 5 ay bäri aýlyklaryny alyp bilmeýär. Täze urulayan darganaty şäherçesinde alınıp barlayan guruluşuk işlerine zähmet çeken köp sanly guruluşukçu 5 ay bäri yerli firmalardan aýlyk haklaryny alyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy adlandyrylmalyk şertlerini 14-nji noýabrda habar berdi. Onun maglumatlaryna görä darganaty etrap merkezine Amy derýanyň joşmak howpy awanýar. Bu ýagdaýa çykalgy hökmünde yerli häkimetler etrap merkeziniň ilatyny göçürmek maksady bilen bir näçe ýyl mundan ozal täze darganaty şäherçesiniň guruluşyny badalga berdi. Täze şäherçäniň guruluşyk işleri mundan 6 ýyl ozal başlanypdy diýip habar çaýdýar. Ol şäherçede alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Ozal kynçymy guruluşykçy bilen gurrundaş boldy. Binalaryň guruluşy henüz hem tamamlanmady. Häzirki wagtda täze şäherçede işleriň bary ýogy 15 götürümi tamamlanypdyr diýip habarçy gurrunga dowam edýär. Onuň maglumatlaryna görä häzirki wagtda köp sanly guruluşykçy, ustalar we işçiler 5 ay bäri işlen zähmet haklaryny alyp bilmeýär. Aýlyklaryň tölenmezligi bilen baglylykda guruluşyklarda işlän ençeme darganatyly yerli guruluşyk firmalarynyň başlyklaryny ilki etrap suduny, soňra welaýet suduny arz edipdir. Ýöne olaryň eden şikayetlary netijesiz bolupdyr diýip habar çaýdýar. Onuň maglumatyna görä tölege ukypsuzlukda aýyplanýan yerli guruluşyk firmalaryň başlyklary işçilere wada beren pes aýlyk haklaryny hem töläp bilmeýär. Ödeginde yerli firmalar döwleti tölege ukypsuzlukda aýyplaýar. Yerli firmalaryň başlyklary döwletiň öz hasaplaryna pul geçirmänligini aýdýar. Olar hatda zerur guruluşyk materiallaryny hem öz hasaplaryna satyn alanlyklaryny aýdýarlar diýip habarçy ençeme yerli guruluşykçynyň sözlerine salgylanyp gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä häzirki wagtda firmalar täze gurulýan şäherçede guruluşyk işleriniň täzeden batlanýanyny aýtsalar-da, işlemäge guruluşykçy tapyp bilmeýär. Sebäbi olar köp sanly ustanyň we işçiniň 5 ay bäri aýlyk haklaryny alyp bilmän kösenýänliklerini bilýär diýip habarçy ençeme guruluşykçynyň sözlerine salgılanýar. Demirgazyk Günnägör Türkmenistana ýerleşýän 20 000 töweregi ilatly darganaty etrabynyň Günnägöründen Amy derýa akyp geçýär. Hökümete ýakyn yerli habar çeşmeleri täze darganaty şäherçesiniň şu ýylyň aýagyna ulanmaga beriljekdigini öňe sürýär. Ýöne Azatlygyň habarçysy täze şäherçede işleriň heniz 15 götürüm ýerine ýetirilendigini yerli guruluşykçylara salgylanyp tasdiklaýar.